Dördünji bölek Talagyň köp bolmaklygy hakynda Elhamdülillahi Rabbil alemin We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain Türkmen il aramyzda talak beter käneligli. Awal bütin bir obada ýaşap bersiň, ýa palança obaň içinde men şol oglan wagtlam, ýaş wagtlam ýoluma salýanda men bir 30 ýylda ýaşadym-da. Şonda bir gözagyr ýalak men aslynda ýadymda ýok palany talak bolupdyr diýen gürrüň. Hewele kyndy eşitmeklik. We bu günki gün gynanakdaşyň sany beter käniligdi. Muny geçenki jeleselerde näçeden sebäbini aýtdym. Näme sebäp bolupdyr şu forum hop gelipdi bara hem talak känelmekdigine. Ulakam bir sebäbiň biri näme? Oglan almaly bolanda gyzy şo oglanyň islegini dogry indemeýärler. Alla şo oglan razymy, razy dälmi, ene söýüpdir, ata söýüpdir. Hulasa şo gyzy ene-ata söýüpdir. O ene-ata söýüpdir, oglan-da söýenini gözlemeli-la, oglandan-da soramaly-la. Çynda sen şony gawurýarsyňmy, gawurmaýarsyňmy? Şaýat Barahym oglan enesiniň ýanynda dogry sözüni aýdyp bilmesin, aýal doganyň ýanynda aýtsyn. Ha, Şaýat Barahym öz erkek doganyň ýanynda aýtsyn. Şol oglanyň çyndan razylygyny gözlemeklik gerek. Take şoň näme yzy bidirege barmar ýalak. Beýlälin-de bolýar. Görseň ene-ata gyzy gawurtdyrlar. Bagşy beýlälin aýdanda, gyz tarap oglany gawurtdyrlar. Näme derekli gawurtdyrlar? Pul derekli gawurtdyrlar. Mal derekli gawurtdyrlar. Baýlyk derekli gawurtdyrlar. Haýsy bir derekli gawurtdyrlar? Ozam şu taýdan ganat gyzyny berjekden. Ozam şu taýdan mana hem muny bir formak daraň diýeniňe salyp sen şondan gawa barjakmy? Ýene bir zat etjekmi? Şoňa men bir gürrüň aýdyp barahymyň Kellesini barahym hulasa agyrdyp, ahyr şeýdip barahym gyzy razy etýärler, o-da razy bolman baran adam, çemese bu günki gün gynasak-da, bir fezaý mejazy zatda bilen barahym gyýylsaň, gyzyň gewün beren ýeri bolýar. Ýa ol oglanyňky ýaňky aýtşym ýalak barahym başga gewün ýeri beren ýeri bolýar, oň aýtýan barýan ýerine, söýýän ýerine barmaýarlar. Goşa duratyny ahyrdan ädýärler, çatýarlar bir-birine, ilerek hem yz ýany näme bolýar, yzy talaga barýar, bilýäňmi? Ýa şu geçen hepdede bir Muret meň öz öýüme Şol biri gelip başyň üstünde gürrüň etdi. Däki ogly Wanahyň gelni talak edipdir. Gyz abraýly ýer, atly ýer, abraýly ýer. Iki tarapdan men tanaýan. Ýöne şol oglan men men gürrüň etdim, sen näme üçin elle näme? Hawa, bir gawy ýer, gawy hanabada. Näme üçin sen alakaň seniň bir näçe aýda bolan zady ýoga? Talak berdiň diýende, o-da Hudaý bir golun üç talak beripdir. Bir gün üç talak bolup görüpdir. Näme beýtdiň diýemde, o Nahun aga diýýär, men diýýär, şony diýýär, söýmedim diýýär. O söýmedik ne alýaň diýdim. Eý, bir home mejbur etdi diýýär. O tadym beýdi, bu tadym beýdi, mejbur etdiler diýýär, ahyrda şu boldy diýýär. Yz diýýär, talaga bar diýýär, bilýäňmi? Oň şu taýdan biz eger şu talak diýen zady öz Içeri maşgala ýagdaýymyzda Hudaý saklasyn tejribe etip görmejek bolsak, Allah ýamandan gorysyn, ştade gerekli ki şol oglunyň razyçylygyny gözlesin. O belli bir zat ki ene-ata-da oglan guşagyň ýamanlygyny islänak ki, o muşakgas bir zat. Hop ene-ata-da oglan guşagyna berjek bir atly ýerden, abraýly ýerden, sylagly ýerden, hormatly ýerden aljak. Emma şo atly abraýly ýer bolmaklyk bilen-de, o muşakgas bir zat, seň ogluň-da ştada şony intihap edip-de, seň ogluň-da şu ýer aljagyň manasyny göwnüni bermese, erteki gün näme bolýar, yzy biderege barýar-da. Ozam şu taýdan ene-atala şuň hakynda gaty habardar bolmaklyk gerek, ki Hudaý saklasyn maňa şeýdan basyldy. Şu arada-da öz dos-oglanlaryň biri Oň toýuna men ara düşdüm. O men ara düşüp beren wagtlarymda soram men maňa tebliğ diýip barahym go. O Pakistan o waka çykyp gitdim bilýäň. Soram men o öwrüp gelem yz ýanyna şo talak boldy şoň. Zenasyny talak etdi şol oglan. Osa men oňa diýdim de falany sen ki Kuran okyp beren adam, sen ki şerigat diýip beren adam, sen ki istiharany bilýäň diýdim. Istiharany da bilýär ahym. Sen istiharany bil, sen näme sen diýdim, durmuşyňda diýdim, Sen nikäňde sen diýdim şol talak boldy diýende aňa, aýdanak. O näme bar sen ysgar okydyňmy diýende aňa, ony ysgar okydym diýýär. O sen ysgar okamadyň şeýle bolmaly däl şu umumy suratynda. Näme beýle boldy? Om ahyr bir munda kep tüýjem wagty, aý Allahun diýdi, men ony ysgar okydym kim diýdi. Gördüm, göremde-de söýmedim diýdi. Göremde-de söýmedim diýýär. Om öwrüp gelýärkäm diýýär, öýe gelmeýärkäm diýýär, agam ijaza beripdir diýýär, öz ýanyndan özi. Biz-de gowar etip diýýär. O meni keplemedim da diýýär. Ozan şu taýdan biz eger öz oglan uşagymyzyň hoşwagt bolmaklygyny, bagtly bolmaklygyny bir a keçebä münüp-de baran suratynda barahym hoş bolup ýaşamaklygyny isleýäs, eneler, atalar, aýal-ogullam, hetmin gerekli keşlerde oglanyň razyçylygyny biz gözläýli, gyzyň razyçylygyny gözläýli, hakgaýt özünden soraýly. Ha? Çebesa bolýa? Ene-ata kän dindar däl. Şu bolan zat eşidýäňmi? Ene-ata kän dindar däl. Ýöne gyz dindar ýöne. Dindary gowy görýär. Sakgallyny gowy görýär. Sellelini gowy görýär. Gurallyny gowy görýär. Ene-atasy kän gowy görüp batanok. Şu zada şo gyzyň eger söýenini nägezipdi barahym berilmese, erteki gün il biderege barýar. O beýlelini beýle, beýlesi beýläk bolýar-da. Men şu wagt bar öz dos-oglanlarymdan biri. Men dos-oglanlaryň biri şo sakgally sermekli. Osam ony awala muny öýermäne razy edibilmän ýerdiler. Razy edilmän ýerler. Oňa biz ara saldylar, razy etdiler, indi boldy, razy öýlenjek, öýlenjek, maňa öýlenjek boldy. Indi näme etýärler? Şol oglana her näme edip, öz aýtýanyna berjek bolýar. Men falan daýza diýdim, seň oglanyň sakgally, sermekli, din, diýanat tebliğ edip ýören adam. Sen oglanyň öz söýýänine ber. Öz aýtýanyna ber, ýüzi bürençekler-de gelýär, hejaplar-da gelýär. Şo bilen sen-ä ýaşajakka, şo ýaşajakda şeýdem. Ýok, men öz aýtýanyma bererin. Baba, bir akyl däşi. Sen öz aýtýanyňa sen sen ýaşajakmy bilen näme? He, sen ýaşajakmy şo bilen? Sen öz aýtýanyňa berdiň-dä, näme boldy soň? Gara gaýgysy halk. Şu halkyň gelni ýüzüni örtenak, meň gelnim ýüzüni örtmelimi? Sen 50 ýyl mundan ozal sen özüňde ýüzüňi örtýärdiň diýdim men-de. Ýöne ýadyndan çykypdyr bilýäňmi? Ho men ýene oňa bir kep aýtdym ýöne, nirä gitseň gida, men öz şägirdimi tanýan diýdim. Aýlanyp dolanyp meň aýtýanyma gelersiň diýdim. Ýüz ýedikde barypdym näme bir aý onuň içinde. Ahyr gajypdyrla, bar indi özüň tap diýip aýtýarlar diýip. Hudaýyň berdigi-da. O dost oglan näme meň tanşym imanly oglan, we ufawwidu emri ilallah diýip aýtýar, amallahu diýýär. Ýa Alla men işimi saňa tabşyrdym, innallaha basirun bil ibad diýip. Ýa Alla men işimi saňa tabşyrdym diýip otyr diýýär. Näme diýen diýýär. Gulak asan hakda diýýär. Indi diýýär, razy boldy diýýär. Näme etseň özüň et, özüň tap diýip aýtýar. Ýene-de Hudaý diýip nejat tapypdyr-da, şeý dälmi? O zaman şu taýdan musulman doganlarym öz oglanlarymyzyň, gyzlarymyzyň, ýagny razylygyny dogry size derňeme bolarys, bize derňeme bolarys. Atly-abraýly göze gözleme bolarys. Ýöne şol adabyny gözlemeklikde hetmin oglanyň razylygyny gözläýli. Gyzyň-da razylygyny gözläýli. Razy bolmasa musulman dogan, muny alaham çatsaň, Bu labarahym täze küýzäň suwy sowuk-da, birnäçe gün geçer, yz ýanynda suwuň üýtgeýär, gyzýar-da, soňram yzy näme bolýar? Yzyndan ýok-ýok gürrüňini tapyp, yzy şu bolmagy, ahlap asly gel otam muny dogrula. Arada bir oglan-da galasa, munam muny, buly bir özi ulakam başagaýlyk özi bilýäňmi? Onsoň şo taýdan gerekli bize ki, şeýle bir ýagdaýlarda hetmin öz oglanlarymyzyň, gyzyň razylygyny gözläýli, din-diýanat bilen intihap etmeli bolar. Ýöne şu zatlarda gaty bir Möhüm zatlar. Ötlemjegimize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.